Türkiye Respublikasynyň Istanbul şäherine geçirilen 8-nji Halkara Etnosport Medeniyet Festiwalyna gahrman arkadamyň başlanýyjy we esaslandyrylan Galkynyş milli atüsündäki oýunlar toparynyň gatnaşmagyna çuň many bar. Munyň öde hormatly prezident bolan 2026-njy ýylyň baş şygaryny nazara alyp, gol çeken resmi namasyna laýyklykda türkmen atly ýigitleriniň gatnaşmagyna ýurdumyzda hemde daşary döwletlerde atçylyk we atçylyk sporty boýunça gurulýan halkara çäherlere işen gatnaşýanlyklarynyň nowataky beýanyny öwrülýär. Bütün Dünya Etnosport Konfederasiýasy tarapyndan guralylan Halkara Etnosport Medeniyet Festiwalyna dünýäniň dürli ýurtlaryndan köp sanly toparlar gatnaşdy. Galkynyş milli atüsündäki oýunlar toparynyň gadanýan her bir üstünligi, gadymy medeni mirasymyzdan öz bolşly dawarlanmasy. Bu ýagdaý geçmişimizde baý taryhymyzda bolan buýsonja artdyrýar. Giň möçürli halkara festiwaly Galkynyş milli atüsündäki oýunlar toparynyň gatnaşmagy garaşda baky bir tarap Türkmenistan, Bedow batly Atmuradyň mekany ýylynyň ýurdumyz üçin taryhy ähmiýeti bolan wakalarynyň many-mazmun taýdan baýlaşmagyna şertlendirdi. Mälum bolşaýaly bu topary dünýäniň dürli ýurtlaryna geçirilýän awraýly halkara bäsleşiklerine işen gatnaşyp, baýrakly ornlara münasip bolýar. Bu bolsa meşhur toparyň hemde ady ruwayaty öwrülen ahal teke bedewlerining halkara giňişligindäki awraýynyň belende göterilýäniniň aýdyň suwutnamasy. Festiwaliň şäherlerinde dürli ýurtlardan gelen milli medeni toparlary öz halklarynyň däpde suwlaryny, atüsündäki oýunlaryny hemde sportyň milli görnüşlerini görkezip çykyş etdiler. Bu awraýly Halkara Etnosport Medeniyet Festiwalyna Galkynyş milli atüsündäki oýunlar toparynyň çykyşlary hasam täsirli boldy. Toparyň ýerine ýetiren çylşyrymly tilsimleri bu ýerde ýaýlangylan dawaranyň ýatda galyjy pursatlaryny öwrülýär. Toparyň agdalarynyň dünýäde meşhurlyk gadanan ahal teke bedewler bilen sağlaşykly hereketleri festiwala tomoşa edýänlerde ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Tomoşaçylar hemde halkara çäheriniň myhmanlary ahal teke bedewlerini we halkara giňişliginde uly awraýa münasip bolan toparyň çykyşlaryny uly höwes bilen tomoşa etdiler. Hemde şowhunly el çarpyşmalary bilen çykyşlaryň derejesine ýokary baha berdiler. Häzirki döwürde ýurdumyzda gahrman arkadamyň hemde arkadagy gahrman serdarmyň ýygdarly tagallary netijesinde atçylyk sportynyň dürli görnüşleri işen ösürilýär. Şunda gahrman arkadamyň başlanýyjy öndürilen Galkynyş milli atüsündäki oýunlar toparyny möhüm ornuň degişligini aýratyn bellemek gerek. Halkara festiwalyna Ýaponiýanyň, Misir Arab Respublikasynyň, Gadagystanyň, Kyrgyzstanyň, Azerbaýjanyň, Ispaniýanyň, Litvanyň, Russiýanyň, Italiýanyň, Özbegistanyň, Meksikanyň, Bangladeşiň, Gruziýanyň, Liwanyň, Tanzaniýanyň hemde başga da birnäçe döwletleriň toparlarynyň çykyşlary ýaýwanlandyryly. Medeni köpçüliklerin şäherler, halk tanslary, aýdymsalar hemde sahna oýunlaryny utguçykly dowam eden festiwalda türkmen atly ýigitleriniň çykyşlary hasam täsirli boldy. Belenirşýäli bu festiwal halklaryň özara ýakynlaşmagyny, milli däpde surlaryň giňden wagt edilmegini hemde taryhy ähmiýeti bolan gymmatlyklary almy taýdany beýan etmek uruny özara tejribe alşylmagyna ähmiýetli hasaplanýar. Munyň özi medeni insan perwer urgun boýunça ýoly oýlayan halkara gatnaşyklaryň ýygdarly ösürilmegine giň ýol açýar. Dünýäniň 24 ýurdundan müňden urak wekillen gatnaşmagyna geçirilen Halkara Etnosport Medeniyet Festiwalynyň jemleýiji güni ýatda galyjy pursatlara baý boldy. Bu halkara şäheriniň jemleýiji güni festiwala gatnaşyp ýokary netijeleri görkezden toparlar sylagandy.
Özi ýeňişler bilen ahal-teki bedewleriniň awraýyny dünýäde belende götürýän galkynyş milliýet sünnäki oýunlar toparynyň çykyşlaryna festiwalyň ýapylyş dabartyna da möhüm orun berildi. Toporun festiwaliň ýokary derejeli şahatnamasyna münasip bolmagy, oň aty-sünnäki oýunlar boýunça ýokary ustatlyga ýetenliginiň hemde toporun agdalarynyň çykyşlarynyň halkara derejesinde ýokary baha münasip bolýanlygynyň nowatdaky beýanyny öwrüli. Şöhrat gadanan topara goşulan bayraklar onun halkara medeni hyzmatdaşlygy puturlanmagy hemde halkymyzyň milli gymmatlyklaryny giýiňden wagt etmäge münasip goşunt goşýanynyň iqrarnamasy hökmünde kabul edildi.